Mary welaýatyndaky studentler Mary şäherindäki teatrda sahnalaşdyrylýan oýunlara tomoşaçy bolup gatnaşmaga mejbur edilýärler we olardan 10 manat möçberinde pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçylarynyň biri habar berýär. Şu günler Marynyň Moğlanepes köçesiniň ugrunda ýerleşýän Kemine adyndaky drama teatrda spektakllar görkezilýär. Bu spektakllara studentler, okuwçylar we büdjet işgärleri tomoşaçy hökmünde mejbur gatnaşdyrylýar. Hastakygy welaýatyň döwlet energetika institutunyň studentleri, orta hünärmet mekdepleriniň okuwçylary teatrlarda sahnalaşdyrylýan oýunlar üçin biletleri satyn almaga mejbur edilýärler. Munyň üçin olaryň her birinden 10 manat ýygnalýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy studentleriň we okuwçylaryň ençemesine salgylanyp 2 oktýabrda gürrüň berdi. Habarçy çarşembe güni irden saat 8:30 töwereginde Kemine adyndaky drama teatrynyň öňüne aýal gyzlaryň onlarçasynyň üýşendigini ýöne saat 10 töweregi olara hiç bir spektaklyň sahnalaşdyrylmajakdygynyň duýdurulandygyny bellidi. Bu aýal gyzlar dürli idara kärhanalarda işleýän büdjet işgärleridi. Olara saat 8:30 töwereginde teatryň öňüne üýşmeldiklerini aýdypdyrlar. Olara oýunyň goý bolsun edilmeginiň sebäpleri düşündirilmedi. Olardan biletler üçin häzirlikçe pul ýygnalmandyr. Ýöne büdjet işgärleri biletleriň puluny aýlyklarymyzdan tutaýmasalar diýdiler diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosy ýokarda gürrüň edilýän ýagdaýlar barada Mary welaýatyndaky Döwlet Energetika Institutundan we Kemine adyndaky drama teatryndan häzirlikçe kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan öz garaşdyrlygyna eýe bolan bäri ýurtda drama teatrlarynyň 10-dan gowragy guruldy ýa-da öňden bar bolan teatrlaryň durky täzelendi. Azatlyk radiosynyň ýurt içine habarçylary we türkmenistanylaryň ençemesi teatrlaryň repertuarlarynyň gowşakdygyny we olarda ilatyň göwnünden turaýjak spektaklaryň görkezilmeýändigini aýdyp, onuň ornuna döwlet ýolbaşçylarynyň ata-enesini mahabatlandyrýan, prezidentiň çağalygyny suratlandyrýan goşadyrnak içinde ýuwan oýunlaryň görkezilýändigini belleýärler.